Kakasy diýene. Hawa. Haçandan bäri senden bir zat soraýyn diýip ýördüm-dä. Sora. Neme-dä kakasy, seň ýylyň näme? O nämä gerek boldy-aý? Ýo, bilseň gowy-da. Beh, seňem bilmeýän zadyň bar eken-eý. Hawa-da kakasy, bilemok-da, hawa. Meň ýylym bar-a. Ýylyň. Ýylym. Ýylyň. Ýylym serçe. Goýsana kakasy, oýun edýäňmi? Näme? Şolar ýaly ýyl barmy kakasy? A serçe, towuk diýip ýyl bar-a. Ýo, towuk bar, serçe ýok-da ýöne kakasy. A onda durna. Goý kakasy, bor-a. Durna diýip ýyl barmy? Beh. Dogryňy aýdaýsana kakasy. Onda pil. Toba, beterinden beterini tapýaň-a, pil diýip ýyl barmyka? Ýokmy pil diýibem? Ýok! Onda düýe. Kakasy ýene, Dogryňy aýtjakmy ýa ýok? Nämä gerek boldy-aý şol? Gerek, ine, sorasalar, goňşular sorasa. Meň ýylymy soraýarmy goňşular? Hawa, Epeniň ýyly näme diýse, menem bilmesem bolmaz-a. Bu gelip meň ýylymy soraýmalymy şolar? Gelip ýylyň soramaklary gaty mümkin-dä, Beh, kakasy. şuň ýyly näme diýerlermi gelip? Diýerler. Beh, onda bar-a, Onda Meň kakasy. ýylym, ýylym, ýylym. Ýylyň, ýylyň. Aždarha. Näme? Aždarha. Goýsana kakasy, şolar ýaly ýyly barmy? Waý. Senem oňaraýýaň-da kakasy. Ýylan. Ýylan. Ýylan ýylynda bolan-da men. O ýylan diýip goýber-dä ony, aždarha diýmek nämä gerek? O, ýylan ýylynda bolanym bäri. Hä. 60 ýyl geçd-ä how. Onsoň? Indi aždarha bolup gidendirin-dä how. Essalawmaleýkim. Ependi aga. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Waleýkim Gelin geçme. Häzir. Waleýkim essalam. Aý, Ependi aga durup bir ýere dursaň. Nirden geldiň? Geç gelin. Ependi aga gurulja bir. Gowmy ýagdaýlaň? Otyr. Ýa bäri, bäri, bäri. Hä, bärde muňa. Gowmy Ependi aga? Eýle öwrülip dur. Gowmy ýagdaýlaň? Otyrmyň sag-aman? Hä, waleýkim essalam. Sag gurgunlykmy, gowmy ýagdaýlaň? Otyrdyňyz-a, ýeňňe, salowmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaňyz, gowmy? Mal-gara. Heý, jan goňşy diýýän-ä, Ependi aga. Ine şu adamym. Şu bir zatjyk aýdaýyn diýip geldi-dä size. Aýdaý goňşy. Aýdaý. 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 Özüň aýdaýsana. Özüň aýdaýsana goňşy. Ýo, men aýdandan dikkat gowy aýtýar-da. Sen aýdaýsana goňşy. Ýo, sen aýdaý diýýär-ä goňşy. Waý, ýaňy ýolda aýtdym-a saňa. Özüm aýdaryn diýdiň-ä, aýtdym indi. Näme? O. O, hawa. Aý, özüň aýdaýda şu diýen gowy aýtýaň o Äý, aýtjakmy sen ýa aýtjakkämi? Bolmasa özüm aýtýan häzir. Waý, ony näme maňa aýtmadyň ony? Sen näme aýtjak? Ýok, bilýän ekeniň-ä. Maňa näme üçin aýtmadyň ilki? Senem bilýäň-ä. Nämäni? Nämäni? Ýaňkyny. Ýok, sen aýtmasaň, men aýtjak diýýän. Şo aýtjak, maňa näme üçin aýtmadyň diýýän-dä. Men näme aýtjagymy näbilýäň sen? Şo-da näme aýtjagyny näbilsin biziň entek. Dikgi. Neme? Aýt-da. Şo Ependi aga neme-laý, şo üç-dört ýyllykda bir hasylym nemesi 21 halta, 20 halta neme? 21. 21 halta bugdaý alypdyň ol şony. Özüňize gerek bolan wagt aýtsaň gowşuraryn diýipdiň ony şol. Haçan? Üç, üç, dört ýyl dagy boldy dämi aýal? Waý, alty ýyl, 21 gün boldy. Alty ýyl 21 gün bolupdyr da ol şony 26, 21 bolan gün bolan haltamyzyň 20 haltasynyň. 21 halta. 21 haltasyny gaýrat etsin. Özümize gerek bolup. Hawa. Bugdaý. Hawa, bugdaý. Özüňize gerek bolup. Hawa, gerek bolup dur da. Ependi aga şony bir soraýar diýme Ependi aga benim Ýok, soraýar diýmez. O bara bu Bolýa, ony bererin men, berjek. Ony häli berersiň kaka, ony häli berersiň. Bereli waý ony. Bize-de gerek bolupdy ol. Hawa, ýok, indi bergimiz-dä bulara. Özüňiz aldyňyz-a, ho-ho. Ýöne olam bir 21 halta-da, ho. Şo bara bir 19, 18 ganar bolsa bolýaram, ony bara 21 halta. Şu 21 halta-da goňşy jan. Aý, o alaňyz-a 20, 20 döwül. 21. 21 döwülin. Bolmasa 18. Ependi aga şu on, on sekizem bolsa gowşursaň bolýa, bolýa diýäýmese men näme? Hawa, bize-de gerek bolup Gerek dur-da boldy, Ependi aga. Boldy, 18 halta bolýa dämi? Boldy, boldy. Onda men araba görüp gel. 18 halta bolýa dämi? Hawa, araba görüp geläýdim. Hawa, ýok, sen er, bu gün gelme. Ertir gelýäň, şu 18 haltaňam alyp gitýäň, bolýamy? Ertir bolsa ýarym güne ýaryşa Hawa, ýarym güne ýaryşa ertir geläýer. Ertirem geläýeris goňşy. Ertir 18 halta. Ertir şu wagta geläýelilämi? Hawa, mundan Şeýdäýiň goňşy jan, şeýdäýiň. Ertir. Irräk gelseňizem bolýar. Hawa. Irräk geläýelimi? Hawa. Bolýa, bor Ependi aga. Ýörün, Ýörün, bolýa, ýörün. sag oturyň. Sag Bor, oturyň. bor. Sag oturyň. Bolýa, bolýa. Sag boluň. Ertir. Er- Aý, sorat diýme, bor, hawa Ependi Ýok, aga. ýok, gel, gel, gel. Galanam soň alaýasda. Bolýa, Şeýdäýiň bolýa, goňşy bolýa. jan, şeýdäýiň. Sag aman baryň, ertirjik geläýiň. Geläýes. Bolýa. Aý, ýene soň ýene gerek bolsa berer durar goňşy. Bolýa, bolýa. Bolýa. Hawa, 18 diýdik. 18, hawa, 18 diýdik. 18. Kakasy ýene 18 haltany nirden aljak? Özümize gerek-ä. Ho, sesiňi çykarma. Sesiňi çykarma, tur, soňuna seret, ho. Ýüregim ýarylyp barýar, kakasy. Ýok, giň bol, otur, gelsinler, ertir gelsinler. Ertir. Hawa. Ertir gelsinler, onsoň görübereris. Şeýlemi ýa? Hawa, otur, sen sesiňi çykarma. Sesiňi Bor diý, çykarmaýynmy? sen bor diý. Bor, kakasy, bor. Boldy. Kakasy, gelýäler. Ay şadyýanja bir otur. Şadyýanja. Şadyýanja. Gelsinler. Kakasy. Assalamualeýkum efendim. Salam. Aleýkum esselam. Oha, otyrmyň goňşy salam mansa. Gowmy Ben ýene Bärden, bärden, bärden. Sagdan. Waleýkim salam aleýkum. Gowmy ýagdaýlar? Otyrmyň efendim. Ay geldiňmi saga? Awa gidem awa men öýde. Awa. Ýa biz öz öýümizde. Şeýlemi? Hawa. Gezelençmi? Nire? Ýok, şu wagt gezelenje çykdyňyz. Hawa, hiç göremez. Hawa. 18 gündür Ependi aga bilen hiç an hatyn görnenok diýdim. Hawa, 18 gün her görünen näme? Aý, tüweleme, tüweleme. Hawa. Dikki diýene. Hawa. Öňe 21 günlük bolýar. Hawa. 18 gün. O 18 günler öýlerine gelip gelişiň. Şeýlemi? Hawa, şu 18. 18. 18. Ýok, keýpine mi näme bir habarja geldiňiz, Hawa. näme? 18-de, 18. Neme? Şo. Ha. Aýtda. Şunu aýdaýyn. Aýdaýyn. Geçen gezek hem men aýtdym ha. Aýdaýyň ho geleňiz soň ho. Şo, ýa biraz şu düýnki 18 mun, o günkü mundan ozalky buğdaýyň çugumyzy 18 halta çugal beren ýa soň alaýyk gelip arabada Diýdiňiz görmedik. Ependi aga. Paýtony soň alyp Eý, geler. almaga geldiňizmi? Hawa. Şo erti geleý diýen soň. Hawa. 18 halta. 18 halta. Neme? Almalymyz 21 bolýan. 18-ni 18 hem bolsa. beräýelim. Irden alaýtda Hawa, kakasy. 18 21. Hawa. Bolar. Nemele? Howalay. 18 diýdimmi? Hawa. E onu 18 halta diýeňde. Şo bara bir 10 halta bolan bolsa. Hawa. Ýa bir 9 halta bolan bolsa. Hawa. Men aýtjak şony, aý, tikki ana alyp gidiberdi. Hawa. Olam mara kenne o 18 halta. Şoda. 9 9 hawa. 10 halta bolsa. 10 halta bolsa. 9 bolsa da bolýar. Hawa, 9 bolsa da bolýar. Onam bolsa. Ay o 10 10 On. 10 çuval. 10. 10 mi? Ay göwünler. Bolýa 10 On, 10 on, bolýa bolýa on, bolýa. Goňşy aralykda bar Hawa. evet. 11 haltan gürrüň etmäýin. Yo 10 10 halta diýdi. 10 10. Yo 10 11 haltan size goýýan diýen gürrüň etmäýin. Şo 10 halta Aslyýetinde 20. 21 halta bolmaly. 10 halta. 10 halta bolýa. Neme? Onu men bara kyn nemet duramok, sizi Hawa. gatlatjak bolamok. Hawa. 10 halta bolsa ertir gelýäň inim. Ertir gelýäň-de alyp gidiberýäň. Ay beýtmesen o öpen bir indi Ýok, 18 haltadan senem bir, bir arkalaşyk eder ho. Arkadaşı gitýän o. Bir gün çykdy. Bir uncuk gaýrat edäý bir. Bir ay gayip indi bir garaşdyk, bu ça garaşdyk. Ýok, bolýar, goňşy bir uncuk hawa ertir geläý. Şu 10 haltaňyzy berk goýuň. Hawa. Ertir gelsek bolýar. Ertir bolýar. Ýöre ýöre. Ýok, ertir geläý. Goňşujan, Ertire çenli. Şu taýda garaşdyk bolmazmyka? Ay oturan goýda diýip öýe de barar ha. Öýüňe garynja üýşüp gitdi, ýör. Ýok, siz bizle bolaýyň, biz bugün bir gezmäge däýer. Ýo bolýa bolýa ertirem Geläý. Goňşujan, Ertir şeýdäýin, geläý. şeýdäýin. Hawa, ertirden geläý. Ha bu orunda Efen aga sag otur. Bolýar. Ay ýenge sag otur. Hawa, Bolýa hawa. heýjan olsun. Hawa, gelip duruň, gelip duruň. Biraz eý gatnajak görjekmi känay? Hawa la goý. Näçe diýse-de gatnaşyp ýörlermi boldudyr da. Kakasy, ýene gelýärler-de. Bular ýata ýatan ogummy kanay? Ýatan ogum da. Daň atdygy gaýdyp berýärler. Be. Daň atdygy geläýmeli bolmaý. Essalawmaleýkim Ependi aga. Waleýkim essalam. Sag bol. Salam-älik, heýjan goňşy. Otyrmysyňyz sag-aman? Hawa, gowumy sizem? Hawa, aý Ependi aga. Geliň, geliň, gel. Aý geç oturmaly. Hawa, geç oturmaly biz. Aý biz-ä geläýendir. Gel, geç myhman. Aý geç oturmaly. Näme üçin geldiň? Aý bu goňşalykda salam edäýeli. Bu neme ýükläberermi? Hawa. Nämäni ýükläberjek-ow? Nämäni? Näme ýükle? Dokuz. Düýn Dokuz. geläý diýdiňiz-ä. Haýsy On. dokuz? On. On. Näme on kaka? Çuwal. Nämäň gürrüňini etýäňiz-le, Hawa. ýükläbereli-le näme? Siz öz araňyzda bir zat gepleşip gelýäňiz-de, ýükläbereli-le näme Hawa, diýşip-ow. düşünmedik-le. Bir düşünip bolmadylaý size. Hawa, kaka. Näme ýüklejek-ow siz? 21 çuwal ol bugdaý. Hawa. Nämäň 21-i bu? Ependi aga. Hä. Üç ýyl, üç aý, 21 gün ýyl mun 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 gün mundan ozal. Hawa. 21 halta. Näme şol? Şol halta bugdaýymyzy berdik size. Hawa. Aý düýnem geldiňiz, öňňun geldiňiz. Aý düýnem. Hop, aý sen. O nämäň 21-i? Öňňun gün gelenimizde 11 diýdiňiz. Hawa. Ine bu gün 10. 10. 10. 10 diýdik, 10 hal. Bol ýükläberelim, arabany paýtun getirdim men. Oho bir 10 halta diýeniň bar, ol gaplamaly, on bir bar. Gaplýar, gaplýar. Ol bara, bolýaram bir bara 4 halta bolsa, 5 halta bolsa, näme? Derrew gaplajak. Aý, nätdiň-aý Ependi aga muny? Näme how? Ap gowşura berjek bolsaň, ap bergiňä öz aldyňa şol alaňda. Almasyny aldym. Ap berjekmi şol berjekkämi? Gatnap, Bir on halta, on halta, on. On naşy, ona geldik-ä. Ap bolýaram bir bäş halta bolsa, ho, dört halta bolsa. Bäş halta bolsa ýa Ap on dört. halta. A bizde halta-da ýog-a, on. Ap bolýa, haltany özüm tapaýyn, aslynda sen berjekmi bir şony, berjekmi bir özüň? Ýok, öz haltama yrym etýän-ow, öz haltama goýup berjek bolýan. Seň haltaňy men nirden tapaýyn-aý indi? Berjekmi ýa berjek däl şony, berjekmi ýa berjek? Kakasy, Ýok. aýt. Aýdaýyn. Aýt. Ýok, bermesine berjek. Bollan. Ýok, bermesemem azaltýan-a. Azaltýar-a. Ynha, 21 haltany bäş halta getirdim. Getirdi-ä. Ýene bir kuwwatlasaňyz, diýilýänem-le bergiden-ow.